Salam aleýkum, salam aleýkum. Şu gün men postarаюсь korotko. Hawa, i başda ýaman habardan başlajak. Birinji şony aýdyn. 9 ýaşly Samirjany haly tapmadylar. Hawa, i soň Belarussiýadan habar alamyz. Inşallah Allanyň izni bilen. Hawa. Sizlerden kätde haýyş, laýk basyňlar, prям hazir basyp bilesizler i obязательно podpisatsa ediňler. Hawa, meniň kanalyma. I kommentariýa ýazmaga taýyn boluňlar. Dawayte başlymyz bilesizlermi nimeden? Birinji ine şu habardan başlaly. Tak. K sožaleniýu, ine şunday ýaman habardan başlamaly bolduk. Alajymyz ýok. Samirjan ýadyňyzda bolsa Lebap welaýatynda zatda suwa aky gitdi. Adamlar men Samir. Hiwinkada wrodip Hiwinka Hiwinka ýam boldy Uralka tarapda. I mamasy Uje neçenji gün, men neçenji gün, bu neçenji gezek aýdyp oturman. Bir, iki, üç. Gde-to bir uje on birinji günti, bir on üç, on beşinji gün, nawernoe, da. Hawa. I mamasy ine soňky wideosy şu. Hawa, eşideli hemmämiz bile. Hazır boluň, bir minut. Samirjanyň mamasy sizden haýyş edip soraýaryn biz Samirjany tapmadyk biz şol boýnuzynyň iň soňky gatlasyna çenli bardyk aňyrlaryna biz başga emçe Seýdiniň emçesleri gördi biz çagany tapmadyk her hili ýol bilen tapyp bilmedik indi aýtjak etjek haýyşym şu Leningrad kolhoz Moskwa Oktýabrskiý internasional aňyrda Dänew Seýdi sizden haýyş şu taraplarda şu Samirjany tapan adama 50 million diýse 50 ýüz diýse 100 milliona çeli baýragy bar şu çagany tapmana kömek ediň haýyş sizden bizde başga çärämiz galmady biziň hemmämiz oglanlarymyz keselläp awariýa düşüp kösenip barýa şonuň üçin haýyş Eliňizden gelene kömek ediň. Merjen apam. Ýa men çesno aýtsam hozir şu habary eşidip men ýaman boldum bilmän dawleniýem göterildimi. Hawa i Bilmän indi ölmändir diýen nadejda ýene mende bar. Hawa. Bilmän sizlerde kandy, no tapan ýoklar. Hawa. Eger-de şu wideony şu taraplardan görüp oturan adam bar bolsa, udarnik ine şu Boýnuzyn tarapdan, Denow tarapdan, pažalsta, kömek ediňler. Men ýene bir gezek görkezin sizlere. Ine, Men özüm pesräk düşürin. Hazır bir sekund. Mene, pažalsta. Narjan Ereşowa. TikTokda ýazsaňyzlar çykady. Podpisatsa ediňler, pažalsta. Men e, men şu ýerde polny e, özüm ýaman duýan ýerim Ygtar oturan adamlar keselleýän i Prosto beçäniň jesedini tapmak üçin realno pul woznagraždeniýasyny beremen diýdi. Kömek ediňler diýdi. Men bilmem bu hazir karaňlarda wot sizler aýdaslar sizler emesde wot köp maňa podpisçiklerim dostlar doganlar da maňa aýdadylar Alişer sen sögme kandy sögmeseň şu hökmede mrazi вы konçennyý bara вы Konçennyý mrazi bar ene şu hökümet. Ine şu Berdimuhamedowlaryň ine şu sistemasy skotskiý sistemasynyň ýüzünden bizler ine şu gün ene şunaka bara ene şunda beçeler ýiti oturan skoty bu blät ber ýaýyna ber halk agtarady şony tapadylar şony. Şony şo zadyň jesedini taparlar şo ýegençiniň. Amma ýok. Ýok, bu mrazlar onaka etmediler. Hormatly watandaşlar, hatя бы bir adamyň gorýasynda bir birleşeli, pažalsta. Beriňler, paýlaşyňlar biri bilen meniň wideomy. Isterseňizler TikTokda alyňlardan ýene paýlaşyňlar bir ýerde. Rasprostranit edeli, eşitsin bütün Türkmenistan. Zwanit ediňler, bilemiz bizlerde Türkmenistanda žopalygyny bilesizlermi? TikTok ene şu YouTube. Owa, pažalsta kömek edeli. Hä? Elimizdäki zada o. Lebapdan eşidip oturanlar meniň meniň zýomlarym. Eşidipsizler sizler, da ene şu ýerde goşulypsizler. Давайте равнодушны bolmaly şu zada. Я вас очень прошу. Hiç kim başyna gelmesin. E, çäresiz görüpsizler. El ele bolsak şu zada ede, e, şu e, şu zada edip bolady. Şu e, şu beçeniň jesedini tap bolady. Hawa. Haýyş, пожалуйста, men şu apamyz nime koýsa, men sizleri habarda koýaman. Hawa. Не менее важный ikinji temamyz bar. Не менее важный. Bu türkmen halkynyň тоже состояниесini görkezip duran bir zatlaryň biri. Давайте oňa geçeli. Bilmen, честно, men какой-то заторможенный bu geçiresler meni. Hawa. Так, за bir sekund. Подготовлю men bir ýerini. Так, şöyle alayım. İkinci sahne. İkinci temamız, пожалуйста, mene. Про наш Türkmen News. Hawa. Спасибо, оперативно şartda ýazan. Кстати, men muny Murat Kurbanovdan eşitdim. Belarusda bolup oturan situasiýany. Muny вроде бы 7-sinde zat etdi. Türkmen News opublikować etdi. 8-inde opublikować etdi. Bu Murat Kurbanowyň kanalyna girdim. Hawa, i bu zady eşitdim dany. Şakır şükür agtardym, tapdym. Hawa, men давно okam ýok по новостям. Hawa, türkmen habarlarynda ýörendim. Независимый zatlary görem ýokdum. Давайте послушаем, начнем. Следственные органы Беларуси проверят законность пребывания в стране сотен граждан Туркменистана в связи с новым уголовным делом, пишет информагентство Белта. По данным Следственного комитета, с 2022 года четыре фирмы такси продавали туркменам и другим иностранцам фиктивные приглашения и трудовые договоры, которые те использовали для получения виз, видов на жительство и других документов. Трое мигрантов участвовали и в организации самой схемы. По данным следствия, три минских предпринимателя, которые нанимали иностранцев в свои фирмы такси, придумали дополнительный источник дохода. Некоторым мигрантам они оформляли приглашение в страну и трудовые договоры исключительно на бумаге. Клиенты использовали приглашение, чтобы получить визы в страну, а договоры, чтобы оформить разрешение на временное пребывание или вид на жительство, но по факту в этих фирмах не работали. Наоборот, за продление оснований они ежемесячно доплачивали нанимателям. Первоначальный взнос за документы составлял 150 долларов, около 3000 манатов. Издание «Автогродно» опубликовало видео допроса мужчины, который на туркменском языке рассказывает, что за свой трудовой договор заплатил 100 долларов. На минчан также работали трое посредников, которые сами въехали в страну похожим образом. Они распространяли в чатах информацию о возможности без проблем въехать в Беларусь и закрепиться там без бюрократической волокиты. Подозреваемых задержали, против них возбудили уголовное дело по Ч-2371-1 УК Беларуси, организация незаконной миграции, совершенная повторно. По ней им грозит до 7 лет лишения свободы. Сообщается, что подозреваемые сотрудничают со следствием, на основе их показаний правоохранительные органы проверят документы иностранцев, которые воспользовались услугами. Это несколько сотен человек, большинство из них – граждане Туркменистана. Нарушение миграционного законодательства Беларуси наказывается штрафом и депортацией, а если туркменистанцев также посчитают виновными в использовании заведомо подложных официальных документов, то им грозит наказание по уголовной статье, несколько лет лишения свободы. Напомним, граждане Туркменистана оказались в лидерах по численности среди трудовых мигрантов, приехавших в Беларусь из разных стран за 2024 год, 16,3 тысяч человек, что в 8 раз больше, чем за 2023 год. Тогда они были на третьем месте, 2,1 тысячи человек. Bizler как türkmen watandaşlar, Türkmenistan watandaşlary bolup rekord urup barotmyz. Tursiýada men öňki razborumda görkezdim sizlere. Tursiýada 120 ming watandaş ofitsialny oturanlar, oturma izin diýdiler-de, VNJ bilen. Tursiýada birinji ýeri aldyk. Siriýa dördünji ýerde Tursiýada. VNJ-de. Представьте себе. Siriýada uruş bolup oturan ýerde bizler olary ötdük. Обогнали. Белоруссияда ýene ýazyp oturan şu ýerde. 2023-de 2100-dü. Hawa. 3-nji ýerde Amma 2024-de 16300. Sizler düşünýärsiňizmi, kanaka situasiýada bizler? 16300. Bir ýylyň içinde вот такая большая разница. 8 esse da ýene görkezip oturdylar. Значит, nime? К лучшему mu gidip oturan? Ýagşy taraba gidip oturypmy? Bu Berdimuhamedowlaryň alyp baryp oturan syýasaty. Ha? Geçiresler. И давайте doprosyny görkezedi. Az ine işdesler. Men пожалуйста görkezemän. Спасибо Turkmen News'a. Как положено işlediler. Четко işlediler bara. Молодцы. Отвечаю. Давайте мы näme diňleýmiz? Так, az bir sekund. Где это было? А, вот. Telegramyna girmeli bolady. Az bir sekund. Bu ýana hem giremiz. Никаких проблем. Он попросил сделать договор, чтобы до 31-го сдал документы на миграцию. Ýetişmek üçin wiza Чтобы он успел. Onu getirdi. Он принес. Getirdi onu. Да, черт, не могу я. Извиняюсь, az bir sekund. Он попросил сделать договор, чтобы до 31-го сдал документы на миграцию. Ýetişmek üçin wiza Чтобы он успел. Onu getirdi. Он принес. Getirdi onu. Okudum, okudum, gördüm. Он сказал прочитать. Он посмотрел. Okudum, gördüm. Esasında doğru okanmak diyor. Gol peçatla. Ýandakylara okatdym, olar okadylar normalny. Он полностью не прочитал, просто он посмотрел, и там печати, подпись, все есть, поэтому потом он поставил подпись и попросил знакомых тоже прочитать. Şo wagt, şo wagt men oňa ýüz dollar pul berdim, rublda berdim. Тогда, когда он получил договор, он отдал 100 долларов. Wroce bu ýerde görkezmedi mende. Düşünmedim. Düşünmedim neme üçin görkezmedi. Eşidildimi ýaňky aýdan zatlary? Ýazaslarmy? Eşidilen bolsa eşitdik dep, pažalysda. Hawa, esi kyn görmeseňizler. Ýok, görkezen ýok prosto bu ýerde. Zatda görkezen ýok. Нет, не надо. Так, так, я вас закрываю. Закрываю, закрываю. Давайте мы вместе прокомментируем. Hormatly watandaşlar. Все вместе прокомментируем. Ýüzlerçe adam, müňlerçe adam belki şo ýaňky mahinasiýanyň shemasy bilen gelendirler. Dogrumy? Şu Belarussiýa işlemäge gelendirler. Indi basylmalymy olar? Nu daway Türkmenistan hökmedi zaklibal sen ara. Türkmenistanyň içinde başaran ýok hiç bir boky bara. Daşynda hem başar daşyndaki wapşe prosto bizleriň ine watandaşlarymyz ine şunaka situasiýalarda ýöräpdi. Men inogda bara daže nime edejegimi hem bilmän bara, если честно aýtsam. Как-то уже eşide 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 zadyň kaçady. Bir желаниyaň kaçady bir zat demäge. Söýesiň geledi prosto. Prosto otur i söý. Müňlerçe belki, müňlerçe. Bizleriň Türkmenistan watandaşlary şu ýanda ine şunaka situasiýada. Ýüzlerçe etdi 100%. Müňlerçe belki. 7 ýyl basylmaly. A olar nirden bilsin o? Peçady aýda oturan ýaňky zadержан допроста. Peçady bar, koly bardy. Owa gitdi bir birinden sorapdy öz tanyşyndan i wsё. A nime bizlerde kanaka tehnikamyz bar, ştobu zat etmek üçin, raspoznawat etmek üçin. Hä? Google barmy elinde? Ýok. Ýok ki hiç zat. Prosto garaňlar, Prosto görüňler-de bu neeffektiwnyý iş. Ne to что neeffektiwnyý iş. Absolýutno barmy Türkmenistan watandaşlar? Ýüzlerce hö indi Tajigistanda hawa Tajik Tajigistanda poddelnyý pasport bilen bizäň watandaşlarymyz tutulyp ýöredi. Onlarcasy, onlarcasy Tajigistan Tajigistanda işläp ýöreýän bizäriň watandaşlar onlarcasy zat etdi. Pasport bilen tutuldy. Poddelnyý pasport bilen. Hühkamça ses çykan ýok. Onlarcasy. En az ýüzlercesi bolup oturan. Bir ýerde hem görmüsler hiç kanak açyklama. Hiç ýerde görmüsler. Muny klянусь şu günki oppozisionerdir, aktiwistdir. Şolardan başga hiç kimden eşitmişler. Ili же şunaka Türkmen News, Azatlyk şolardan başga hiç kim aýtmady bu zatlary. Çydamalymy? Men çyda bilemem primerinde. Mene barma konsulstwa, meniň işim hijem düşmedi konsulstwa. Posolstwa hem düşmedi. Türkmenistan posolstwasyna düşmedi. Men bir ýerde zatda politicheskiy убежищеde absolýutno işim ýok. No sizler stalkiwаться edesizler şu zat bilen. Meni bar ene şu birinji habar ýaman etdi. Hazır bilme açyl bilem ýok şu zatdan bara. Jesedi tapmak üçin pul predlagать edip otupdylar. До чего докатились bizler. I ýeşo moşennikler bar-da şu arada ene şu şu beloruski temanyň içinde. Owa getir getirediler tam moşenniçestvo edediler. Özümiziňkiler hä. Özümiziňkiler. Eger-de hazir men aýtsam köpüsi ynanmady. Ýalan ýene bir zat diýip ýazyp başladylar bara. Tak, Alişer ýagşym agam, diňe öňe Allah kuwwat bersin. Merw ýazan, spasibo. Hemmäňize waleýkim salam. Roza, Gül, Gurbanmyrat, karoçe, hemmäňize waleýkim. Men sizlere az ýene bitte wideo görkezjek. Dawayte hemmämiz bile göreli. Belorussiýada işläp ýöreýän bizleriň bitte watandaşymyz. Belarussiýa gelseň 800 dollar, 900 dollar, 1000 dollar aýlyk berýär diýip Türkmenistandan getirýärler allap. Bu görgüli halkyň özi iş tapman kösenip ýör-ä, özleri Orsýete gidip işleýärler, Polşa, Germaniýa gidip işleýärler. Özlerinde iş ýok welin biziň türkmenlerimiz bolsa bir giden türkmene priglaşeniýe ugradyp pul işlejek bolup ýa biledinden pul işlejek bolup ýöne allap getirip ýatyrlar. Ow adamlar siz oýun etmäň o taýdan gaýdýan adamlaram hemmesi prosenda pul alyp karz alyp şeýdip Gaýdýarlar soň ol karzlaryny zatlaryny soň yzyndaky adamlara puluny berip bilmän puluny ugradyp bilmän öýündäkilerine-de ýigrenji bolup biderek adamlary kösäk getirmäň Belarussiýada ynanaýyň hiç hili ýagdaýda gaty aýlyk ýagdaý pes bärde. Ine, kösenýärler, ýirgenji bolýarlar diýdi. Ýok-ow! Uksuz içip ölüp ýürenler bar. Özüni öldürip, özüne el koýup, özüne kast edip ýürenler bar-ow. Düşünesizlermi? O puly nirden üzedi Türkmenistanyň içinde? Eger-de bir ýanda hem şo, ine, brat aýdyp oturan-a, ine bu dostumyz. Ýok, unaka aýlyk 1000 dollar diýdi. Bizeriň türkmenler şu gün klinuz menem türkmen içineýem sapok. Bizler şu gün do takoý stepeni bara wyždansyz et, et, etdi ne şu hökmediň sistemasy. Bizler wyždansyz bolduk bara klinuz. Toplumy zat sosialnyý enkaz diýdiler türkler bara. Men bilmen orsçasy kandy bolady bara munuň. Bizler wapşe konkretno bara bilmän. Ne to što bar içinde saçüstü edip ýörenler tam realny kömek edip nu ular az. 100 müňde bir 10 adam bar maksimum. No karaňlara o aýda oturypdylar şu zady eşitdirmek üçin şu ine şunaka zat edemiz. Efirler açamyzda realno ştob pogovorit ob etom. Düşünesizlermi? Sokulyp ýörepdi türkmen halky. I soňky sort diýmän bizler dünýäniň dört tarabynda, Türkmenistanyň içinde bizler soňky sort diýmän. Wapşe uwaženiýasy hiç kime ýok diýmän. Ýok türkmen diýdi, Oguzdan gelen diýdi. Ýene nerden bize a kylyjymyz türkmen selçuklar öldürdiler hemmesini içine sapok. Ýok uzat. Ýok bize şu şu gün bizler bara Itiň iski aýagy etdi bu. Berdimuhamedowlar. Birinji Nyýazow etdi. Bu wapşe dobiwat edip oturan. Konkretno dobiwat edip oturan. Aýdu ýaňy gördüňizler. 2023-nji ýylda Belarussiýada, Belarussiýada üçünji ýerdeti türkmenler. VNJ almakda 2100 adamdy. 2024-de 16300 14 müň adam gelen Türkmenistandan Belarussiýa. Ine adam aýda oturan. E bize muny eşidip oturupmyz, a sizler eşidipsizler. Может i Belarussiýadan girip görüp oturan bardyr. Bu muny maňa garaňlar. Muny sistema edip oturan. Şularyň kuran sistemasy bizere şu zadaya eltip oturan. Düşünesizlermi? Давайте дослушаем пацана. 300-400 dollar. Patolok 500 dollar aýlyk berýärler. Onuňam bir 150 dollar özüňe gidýär. Öýüňe gurup ugratsaň 200 dollar. Onsoň 150 million, 200 million prosent pul alyp gaýdyp, ony sen haçan üzüp bilýäň bärde? O gyş geläýse wapşe bärde iýjek-içjegiňi tapmak görgüdä. O indi bara birazajyk oýanyň adamlar, ada aldap adamlary getirmäň şu ýurda. Ну, давайте kommentariýalary okaly. Так. Şas Roza Haitowa siziň ýaňky birinji ýazan kommentariýaňyza gelemiz. В России есть группа людей, волонтеры, которые помогают людям искать. Bir sekund. В России есть группа людей, волонтеры, которые помогают людям искать. Почему народ в Türkmenistane не организуют волонтеров? И şu ýerde Roza apamyz ýazan. А где гарантия, что мальчик уже не живой? Недавно был, были, все, были всей семьей, семьей на свадьбе в Таджикистане, и поверь, Алишер, там тоже в новостях говорят о мигрантах-таджиках в других странах. Да. Indi garaň, Roza apa. Men Tursiýada. И şu ýerde bir gyz ýitdi. Правда, ее o gyzçany öldürdiler. Вроде бы семьясы tarapyndan öldürildi. Там alyp bugüne çaly расследовать edip beripdiler o случайny. Но ady hem ýadymdan çykdy. Narinti вроде бы. Gyzyň ady Narinti. Bütün Türkiýe bolup agtardylar. Tursiýada şunaka bir situasiýa bolsa habara çykady, adamlar agtarady, bütün obasy подключаться ededi. Komşy obalary ine şunaka akdy, gitdi bolsa, bu ýerde wodolazlar bar. Bu ýaňky gelnejemiz hem aýdyp oturan MÇS diýdi, kömek edip oturan zat diýdi. Men не верю в это, да, то, что MÇS bar Türkmenistanda. Ýok MÇS. Meniň bilişime görä, men ony subudam edip bilemen, никаких проблем üçin aýry efir edip bilemen. Owa. И просто maňa bilesiňmi, что бесит azı в этой ситуации, да? Ýa şu iki situasiýada. Birinjisi вообще meni клянусь içimden geçdi. Просто Samirjany tapyp bilen ýoklar. Neme üçin? Neme üçin? Adam ýeten ýokmy? Habar ber. Ber, aç mediany. Aç, aç TikToklarda paýlaşsynlar. Aç Watan habarlarynda bersin. Bersin hemme ýerde bersin tapsynlar beçeni. Oh, pul beremen dedi. Şonuň jesedini tapana dedi. Baýrak bar dedi. Ýa telefon ýitiremiz ýok, oh. Düşünesizlermi? Telefon ýitiremiz ýok. Allah korusun hiç kim başyna gelmesin Türkmenistan watandaşlarynyň. Hiç kime görkezmesin, даже duşmanyma görkezmesin. Beçe bilen hiç kimi synamasyn. Ama garaňlar. Eger-de bizler şuňa göz ýumup da susup ili isat demesek, ili требовать etmesek, herte birün, любой birimiziň başymyza gelende, gelende sizleriňki däm etmediler o. Düşünesizlermi? Sizler hem ne şunu da çekip ýörüsizler video haýyş edesizler watandaşdan, no sizlere işden bolmady. Потому что siz bizler şuňa hazır göz ýumutmyz. Потому что bizler şuňa isat diýenimiz ýok. Şular обязан. Pul şularda, güýç şularda. Bolmasa Aýtsyn hazır Türkmenistan içindäki blogerlar bar, blogerlar. Ладно bizlerden çekinediler. Aktivistmişimiz, bloger bize kritikovать edemiz bu hökmedi. No bara Türkmenistan içindäki blogerlar reklama etmegini koýsunlar. Мороженыйdyr, шлепкаdyr, baha döýdük demesinlerden anasyny satyn. Ene şu problemaga göz diksinler. Şu problema üstünde dursunlar. Hemmesi bolup. Kana şunça sıt. Bar bizleriň Lebap welaýatymyzda ýüz müňlerce podpisçigi bar adamlar. Hiç haýsy şu zady aýdan ýok. Ya Türkler aýdar, nämaka sözü bar. Ýazyklar olsun diýdiler bara. Ya vallahi bara ýazyklar olsun. Lebapda görüp oturupdylar hemmesi, eşidip oturan şu zady. To что beçe ýitdi. Ýok, hiç kim aýtmady. Aýtmak ha, prosto aýtmak. Öldürmediler, basmediler, çapmediler, hiç zat etmediler. Aýdagaý, ýok, etmediler. Döni geleli Belarusiýa. Dawayte göremiz bu situasiýa nime bolady. Belki müňlerce adam bir anda az na danny moment. Murat Kurbanov aýda oturanty tam owa müňlerce dep ýazan. Bilmem müňle, может müňlerce. Может i müňlerce, kim biledi. No sut situasiýa şu sistema ine şunda edip oturan. Hiç kim arkasynda durmyç şolaryň. Я вам гарантирую. Я вам отвечаю говорю. Преступник sende naoborot ularyň üstüne gidedi watandaşlaryň. Arkasyndan çykmydy şu hökmediňiz o. Şu arkadagmy tam söýmeýin men. Hiç zat, hiç kaçan, hiç kimiň arkasynda durmady. Tursiýada ýer titreme boldy. Neçde studentimizi alyp gitdiler? Hä? Neçde studentimizi alyp gitdiler? Neçdesi kaldy? Aýtdylarmy hoýt bitdesini? Ýok. Hasabat berdilermi? Ýok. Bitdesiniň, bitte semýanyň, ýa şu ýanda ölen ýiteniň bitdesini aýtdymy başyňyz sag bolsun dep? Hä? Yzy ýarasyn dedimi bitdesine? Ýok, aýtmady. Berdimuhamedowlar aýtmady. Koronawirusda bit halkymyza aýtdymy? Hä? Bizlerde ölen ýitenimiz köp boldy owa ýa zat ýa az boldy. Owa kim ýitiren bolsa yzy ýarasyn dedimi? Ýok! Absolýutno hiç zat aýtmady. Nimäge garaşyp otyrmyz men bilinmän. Çydamalymy? U każdogo svoý wybor da. Nu menä ýok men çydamaly üçin men aýdaman. Men aýdaman. E, nime bolsa şo bolsun o. Öz öz sözü bilen aýdaman. Kto oni takiý? I men sizlere hem sowetuýu aýdyňlar. Içiňizdekini boşadyňlar ara. Согласен на 100%. Думаешь, куда же, куда хуже, но терпи и, и терпи, терпим и терпим. Закрываем глаза, уши и рот, лишь бы моя хата с краю. Но не, türkmen pasportyň bolsa, блин, ты никуда не уйдешь. Ты никуда, вот просто hiç ýere gidip bilmeseň. Потому что настигнет. Türkmenistanyň içinde sen bolsaň, еще türkmen pasportyň bolsa, kaçyşyň ýok mundan. Моя, моя хата в трусы. Ну, не знаю. Hytaýda-da şu ýagdaý. Iş ýok ýa-da kyn priglaşeniýadan pul gazanjak bolýan kändidi. Okuw wizasy gaty ýeňil boldy. Gelýäler, kösenýäler dogrusy. Bitte soragym bar-da, a nime üçin çykyp gaýtjak bolady adamlar? Wot samyý osnownoý wopros, nime üçin? Nime üçin çykyp gaçjak adamlar? Kitaýdyr, Rossiýa, Belarussiýa, nime üçin? A otveti banalny. Prosto это prosto bile, prosto banalno. Şu hökümet. Ony aýdynjam men primerno men şo zady aýdynja men watan dönügi bolaman. A adamlaryň özünden sorasaň, mne tak zahotelos. Gorkudan aýdadylar ony bilesizlermi w osnownom. Men özüm men hiç kim kowan ýok, men özüm çykyp gaýtdym. Türkmenistanda uniwersitet ýokmy? Bar. Giribilmediler. Ogromny pul bermeli. Wzýatka bermeli. Medisinskiý wrode by hazir medisinskiýe girmek 80 müň dollarmy şunakarak bir zat. Manatda almadylar Türkmenistanda wzýatka. Dollarda aladylar. Потому что. Özleri ne priznают, ene şo vzýatoçnikleriň özleri ne priznают manaty. Dollarda aladylar. Işe girjek bolsaň pul. Hökmät işine. Neme üçin bizler bilesiňmi şu gün do takoý stepeni bizler bara başlyk diýenden ýügürip turup çest berip bara ellerini öpemiz. Da потому что işe gireniňde 3000 5000 dollar pul bereseň. Şo puly çykarynçaň sen bara el öpeseň, göt öpeseň geçiresler meni. Nu sen şo işde kalmaly w lýubom sluçaý. I tezräk puly çykaryp hawa minusdan plýusa gitmek üçin sen wzýatka baş urasaň. Eger-de pogonly bir ýere ýa bir karmuşkaly bir ýere geçseň, sen wzýatka baş urasaň. A sen habaryň ýok wzýatka başlanyňda, başlamazyňdan öň sen şo ýandatyň. Sen şonuň ýerindetiň. Ýaňky alutra alatdyň-a, e, beretdiň-ä wzýatka. Soň şo aladron ýere ötdüň, prosto ýadyňdan çykady na awtomate. To, što agşam alutran adamyň ýerinde sentiň bara. Wot ana, prosto bizleri wyždansyz edip oturupdyr şu sistema. Deme million gezek bara w lýubom naprawleniýi getirip berip bilemen bara. Otwečaýa. Потому что men gördüm, görüp ýöredim, osuždat edi gördüm. Hawa. Kompleksное обращение народа президенту или администрации президента с большим количеством подписей нужно отстоять. Roza Haitowa, Tursiýada Covid wagty bizler aktiwisty, gruppa aktiwistow da, tam Dursoltan Taganow, Atamurat Saparow, Ahmet Rahmanow, men, ýene bir giden aktiwistler bardy. Bizler konsulstwa bardyk i haly ýollar ýapykdy. Za mesяc ili poltora, nu, может i za mesяc öňünden bardyk da bizler. Это 22-nji ýylyň 16-njy awgustdy wrode by. I bize bardyk. Ili 23, ne pomnю, честно. I bize bardyk. Почти что bir 500-e ýakyn adam oçerda durandy. Wes konsulstwanyň içi daşy adamdy. I bizler elimize alyp kagyz bilen proçitali. To, что мы требуем, да, konsulstwanyň daşynda прочитали вот эти все бумаги. Взяли по листу и пошли zada konsulstwanyň içine howlusyna girdik. Eşeğiniň öňünde durupmyz i хотели вручить. Arkamyzdan как крысы bara Atamurat bilen iň yzda bizler durandyk. Eşegiň ýanynda Turetskaya правозащита bardy. Adwokatlarymyz bardy. Bilesizlermi? Turetskiý iki ikimi üç organizasiýadan adam bardy. Predstavitelleri. Bizleriň arkamyzdan geldiler de bara bir on-on beşde arkar geldi. Daýaw-daýaw. Bizler вообще не думали то, что вот эти крыс крысиные движения. Arkamyzdan urmaga başladylar. I eli kastetli Merdan Mustakow, Merdan Mustakow. Raz zamahнулся, şu ýerden şşt öte gitdi bara. Hawa. Короче, soň menden öte gitdi i меня другие начали eňselerden urmaga. Bizler вообще не поняли, что как к чему. Atamurat Saparowyň şu ýerini вот так разбили, прям вот так. Бровь рассекли ему вот так. Ikide ýaryk etdiler. Именно Merdan Mustakow. Именно şo kasteda bilen etdi. I bizler deşde durup, когда зачитывали, içinde nime требование bardy bilesizlermi? Pasportlary по конституции, по закону sizler Tursiýada должны выдавать dedik. Пожалуйста, выдавайте нам паспорта. И prezident şo wagty Serdar gelendi. Это, это birinji etmeli işini bizler просто потребовали, это наши гражданские права, bizler soradyk, haýyş etdik diýeli. Но, к сожалению, bizleri urdulardan i polisiýskiler çagyrdylardan bizleri urdular. Bizleri urmaya geldiler. Konsulstwany basmaga geldiler diýen bizleriň konsulstwa. Bu ýerde nime ünsüňizi çekjek? Hiç kim daže aýyrmady şu ýanda duran watandaşlaryň. Hiç birisi aýyrmady. Nikto daže ne razňal. Poliseýskiler geldiler, alyp gitdiler. Hemmesi prosto garap durdular. Siz kakoý-to podpis diýsiz. Пока narod ne gotov, я думаю, вот к этому, да, men ine şo это пример na moýey şkure, na вот çisto men öz şkuramda şo primeri ötdüm. I men haly büýüneçe uweren, prosto uweren to, što halk ne gotov. Потому что men prýamoý efirler edemen, men ne falşiwi da, вот men edemen i TikTokda da hazir kanalyma girip görseňizler göresizler men их называю gurbanasosами, да, которые hökümet söýerler geledi как я с ними, да, вот обращаюсь и как с ними men общаюсь. И просто хочу сказать, halkymyz halkymyz ýok, не готовы. Meniň analizim. Пока не готовы. Kanaka podpis, kanaka tam prezidente bir zat, prezidente nime ýazsaň ýaz, никто не рассматривает, никто не смотрит. Erteki efiri men обязательно только şo zat hakynda edemen. Adamlaryň obrащениýasyny görkezemen sizlere. И то, что ответ обратный gelmedigini hem men sizlere görkezemen. Düşünesizlermi? Hawa. Şonuň üçin вот это комплексное обращение народа ýok. Комплексное обращение halk bir zat haýyş etmegi hem pikir edediler bara большинство это bir zady haýyş etmegi watan dönüklikmi или же грех как бы понимают. Düşünesizlermi? Надо больше об этом говорить, что это не грех, а наоборот, это ваши права и olar sizlere должен. Именно в этом ключе bizler как общественный деятель я или же как блогер men должен говорить про это, как активист. И я буду просвещать. И не знаю, nereçe, neçe müň adama ýetire ne sesimi ýetirjek bolaman. Салам алейкум, студентов есть родители, пусть они решают. Для вас это просто трамплин, честно сказать. Для вас это просто трамплин, честно сказать. Курбанов где? Белоруссия где? Что? Салам алейкум, студентов есть родители, пусть они решают. Для вас это просто трамплин, честно сказать. Это как понять? Хайпуем, что ли? М? Трамплин. Давай тогда я не буду говорить. Ты скажешь про это? Вот это. А, ты же это, ёкарный бабай, ты... Да, я тебя узнал, sen и в ТикТоке вот это мягкий знак, Ты раньше Б был, теперь мягкий знак. Да. А hökümet nime? Maňa aýtsaň ey, мягкий знак. Hökümet nimşe dedi bu arada? Seniň arkadagyň nimşe dedi? Ha? Seriň nimşe dedi? Olar Olar отдыхать edemler. Olar kayfovat edediler, dogrymy? Gazagystana gidedi meçitlerde aýlanady. Hı? Dogrymy? Gurbanguly. Olar etmesinler. Они же не ответственны, сука. Olary Onda nahir gerek bu Berdimuhamedowlar bizlere? Bittesi вообще Halk Maslahatynyň başlygy, ikinjisi owa zat gyzyny hem getirdiler, ogly prezident. Зачем они нам тогда, о? А? Мягкий знак, блин. At ýazsaňa, будьте, будьте, блин, людьми, оу. Не будьте буквы, Мягким знаком, там, твердым знаком, бля, точкой, запятой, бля. Adyňyz, familiýaňyz barmy? Sizlerde arkadagyňyz bar, ara. Bizlerde meniň arkamda Allahym bar, ara. Meniň dogrularym bar. Nimeden korkaslar? Öz adyňyzy ýazmakdanmy? Erte bir halk tanydy, şondan korkaslarmy? Hı? Вот вы чего боитесь. Sizler hem bilesizler то, что любой диктатура ýykylady. Просто просто men şuny aýdayyn da bular bar доконает halky, отвечаю. Ýadyňa düşsün, Gurbanguly Berdimuhamedow. Çerenok, çerenok. Zatdaky çerenok. Suka. Ha, düşünendirler, düşünen düşündi. Hawa. Kamu kuda çerenok watknuli bile. Wagty geledi. Hawa. Все, все, hemmeňizler otветите за это перед народом. Я 100% уверен в этом. Ýykylmadyk diktatura ýok. Ladno, kim şöreçe gören bolsa, hemmeňize minnetdar, spasibo. Hawa, bu gün покороче, hawa, что-то настроением вообще пропало, потому что bizler şunda ejiz kaldyk, что Beçeniň ölüsini tapmasy tapylmasy üçin adamlar baýrak berjek bolup oturdylar. E bizler как narod, как как toplum bizler даже solidarny bolup bilenimiz ýok. Bizler даже ne bileyim men ravnoduşny bolupmyz bara. Bilesizlermi? Вот она суть. Ine bizleriň ýüzümiz. Menki çekinim men bara. Bizler bizler bydlo bolup baryp oturan biziň halkymyz, klянусь. В том числе и men. Отвечаю, все быдловатые edip bizler. За быдло держат и bizlerem натуре bara. Neyse, saglyk bolsun. Spasibo. Özüňize ýahşy garaňlar. Indiki efirde görüşinçek Alla emanet boluňlar. Kimiň elinden gelse, pažalsta, hawa, ýaňky gelnejemiziň problemasyny ýadyňyzdan çykarmaňlar. Еще раз men görkezip ötin. Narjan Ereşowa TikTokda, hawa. Kim kömek edemen dese, pažalsta, girip TikTokda ýazyp, hawa, eliňizden nime gelediren bolsa ýazyňlar. Nomer alyşyňlar. Pažalsta kömek ediňler. Şöleçe göreniz üçin hemmeňize minnetdar. Özüňize ýahşy garaňlar. Görüşinçek.